Dünya barada 400 adam vardır deyiptir Peygamberimiz. Bir adam vardır, malikendir. Hudaý da tanıýa. Maly bilen doğun garnaşynyň arasyny mehabbet etdirýä. Maly bilen günaha harc etmeýä. Maly bilen Hudaýyň munna garip gasardan çürüm bermeli haklar vardır deyip onu yerine yetirýä. Bula iň uly derejede deyipdir. Emme yene biri var. Hudaý tanıýa. Harca deýnise maly ýok. Fehuve sadikun niyye. Yekulu lew enne li malen. Maly ýok. Allah'ın huzuruna canı bilen aýtýa, ey Rabbim Allah, menne malym bolsa şu gowy işleri etjekdim da. Öýlenip bilmeýärleri örjekdim. Zindigisinde kynçylyklara gollaşjakdym. Malym ýok menne way diýe. Peygamber aýdýa, şu gowy iş eden adam menen şu canı bilen Hudaýyň huzuruna aýdan adam kıyamatda sogaby dippi dipseň diýdi. Gaýtaý deýin. Bir adamın malı bolýa, ýakşylyk etdiýä, gowluk etdiýä, sogaby iş etdiýä, her sogaplar bolsun. Emme biri wa şonu etjek bolýa, maly ýok. Güýji ýok. Anlalyp galýa, men neşjiri malym bolsa can Hudaý, men neşi gowy işleri etsedim da dip. Men neşi mahal elime düşse şu işleri etjek da diýse. Peygamberimiz aýdýar, فَأَجْرُهُمَا سَوَا Kıyamet ikisinin derecesi tepe dessen diyor. Emma iyidi yine iki nefer var. وَأَبْدٌ رَزَقَهُ اللّٰهُ مَالًا وَلَمْ يَرْزُقْهُ عِلْمًا Emma bir adamın malı var, Hudaý tanıyanak. Malı bilen günah etýär. Günah etýär ve yine günahın ýyzyny gezýär. Ve yine günahın ýyzyny gezýär. فَهَذَا بِأَخْبَثِ الْمَنَاتِ En pes adam deyipdir Peygamberimiz. Malı vafat günah etýär. Gowy iş etmellerden. Gowy iş etse de haram mal bilen etýär. Yine bolmaýar. Emma yine biri var. Hudaýa tanıyanak, pulu da ýok. Menne bir elimde malym bolsa şular etsem da diýär, şu günah işler etjek da. Fawizruhuma sawa günahda kıyamet tepe dessen ikisi. Mal tapsa şu günah etjekden da malyň ýyzyny gezip be. Mal tapsa şu günah etjekden malyň ýyzyny gezip be. Fawizruhuma sawa hadisun sahih günahda tepe dessen da. Ve kıyamette men bir işleri edemek ki diyecek. İzinle gezipedin diyecek. Emme o sogap barada. Kan sogaplar bana yazılıptır da. Hudaýa men bular edemek ki diyecek. Sen şoları etjek bolup izinle gezipedin güýjüň çatmady ýöne diýiljek. Ene din gurrunşy. Resulullah'ın gurrungy özüniň edin işi ve özünün dirman aydan sözlerin hizmetini de yetirdim. Allah yaşayışınızı iman baylığından ve malınızı bereketten dolu etsin.